Türkmenistan Beyik Yüpek Yoğun'un Yürek kitabından rovayatlar. Meni babı köp gezip, türlü şekerlerde bolup, şol döwrüň görnükli alimleri, filosoflar bilen duşupdyr, pikir alşypdyr. Halk hakydasy iki sany ustad, meni babı bilen Ibn Sina'nın arasyndaky söhbeti hakyndaky rowayaty şu günlere ýetiripdirler. Meni babı gepleşip oturýarlar. Käseni ýokurdum ya. Käse bolsa howada atlyşyp dur. Şinsiz alimler fizikanyň kanunyna salgylanyp, ehli jisimler merkeze umtylýar. Ese özüniň agramynyň bardygyna garamazdan howada gaýpdy. Ol ýere gaçmaýar. Sizin ýatlap geçen fizik kanunumuz merkeze umtylmagda hiç şurdat täsir bermeýän cisimlere degişlidir. Käse bolsa sizin erkiňizgene howada gaýtdy. Şoň üçin ol aşağı gaçyp bilmez. Lukman Hekim, bizim pirimizi yenen mi? Men bilýän zatlarmy ol görýär. Merhametli pirim. Lukman Hekim'i yenen gördünüz. Men görýän zatlarymy Ibn Sina bilýär. Türkmenistan Beyik Yüpek Yoğun'un Yüregi